Aşgabatyň Aýdymsaz söýüjüleri Nowruz bayramyny saz toporlarynyň konsertlerine gatnaşyp bellemek mümkinçiligine eýe boldular. Azatlygyň habarçysy 19-njy we 23-nji martda geçirilen iki sany konserte tomoşa etdi we özünde galan täsirleri paýlaşdy. Aşgabatda koronavirus karantini zerarly bolan arak etmeden soň ilkinji Aýdymsaz çäreti Maýa Kulewanyň adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň orta Aýdymsaz mektebiniň mugallimleriniň we okuwçylarynyň gatnaşmagynda geçirildi. 19 martda geçirilen bu konsert Bahar bayramy Nowruza bagyşlandy. Konserte ýaş sazandylar hem gatnaşdy. Orta mektebiň owudan we amatly binasynyň kijijik zalynda mektebiň okuwçylary esasy tomoşaçylar boldular. Okuwçylardan başga mihman köp bolmadyk hem bolsa sazy ýerine ýetirjileriň ýokary hüner derejesi ähli taraplaýyn ýyly atmosferany, saz gurallarynyň dürlüligi hemmäni haýran galdyrdy. Diýip habarçymyz Aşgabatda geçirilen Aýdymsaz konserti barada gurrun berýär. Onuň sözlerine görä ksilofon, tüýdük, fortepiano, gyjak, trombon, gaboy, klarnet, saksofon we ýene birnäçe türli saz guraly utgaşyp adamlaryň ýüregine melhem bolupdyr. Konsertiň repertuary türkmen aýdymsazlaryndan we dünýä klassikleriniň hem modern eserlerinden ibarat bolupdyr. Konsert programmasynyň aýdymsaz diapazony geografik giňligi bilen tapawutlandy. Türkmen aýdymsazy soňra Vivaldi, Bach, Rahmaninow, Sverediw ýaly dünýä klassikleriniň eserleri, jazz kompozisiýalary, şeýle hem Kosma, Piazzolla, Frolov we beýlekileriň dünýä belli meşhur eserleri ýerine ýetirildi, diýip habarçymyz gurrun berýär. Konsert mektebiň müdiri Türkmenistanyň halk artisti Berdinýaz Babaniýazowyň tüýdükde türkmen sazyny ýerine ýetirip eden ajaýyp çykyşy bilen açylypdyr. Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň orta saz mektebinde geçirilen bu Aýdymsaz çäreti pianoçy Diana Melkumowa we Firuza Hudaýberdiyewanyň ýerine ýetirmeginde Johann Sebastian Bach'yň 5-nji konserti bilen tamamlanypdyr. Çykyşlaryň hemmesi ajaýypdy. Aýratynyň Sverediwiň Vals we Çara Nurimowyň Döwran eserleriniň klarnet kvintetining ýerine ýetirmeginde Aýratyn täsir galdyrdy. Bu iki mugallim we 3 okuwçy tarapyndan ýerine ýetirildi. Jeyhun Babaýewiň ýerine ýetiren Rahmaninowyň Elege eseri ýüregimde ornaşdy diýip habarçymyz özünde konsertden galan täsirlerini paýlaşdy. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtda geçirilen ýene bir konsertde gatnaşdy. 23 martda Aşgabatda opera aýdymçy Satygeldi Garýardiýewiň 70 ýyllygyna bagyşlanan konsert boldy. Şol konsert Mahtamoğlu teatrynda geçirildi. Sazandalar 19 martda Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişen Serdar Berdimuhammedowyň portretiniň fonunda çykyş etdiler.